Ütköşüp bir zat gerekden. Bağda uçlar sayrap dursun. İyle barayan yollar çar tarafa yayrap dursun. Keramet varlığın kördü. Alamet var gelişir buldu. Bolya bide, kışta yağdı. Hova, sovap, maylap dursa. Halal bolsa, her bir ojok, yer başka näme diyecek? Ot şigitler yalnız mancık, yarı seçip saylap dursa. Kumruq olsa öşögüngde, nanın bolsa saçagıngda. Gelnejim, kemiň näme gujogyňda, agtyjagyn oýnap dursa. Alkışlarla ilendudy, bu ardy boň ýokdur idi. Besir bide Allah'ın ödi kâte nazar aylap dursa diye. Assalamu aleykum. Hormatly Aydym Sadyň muştoklary, hormatly Türkmenistan kina konsert merkezindäki şu ajaýyp agşamyň mihmanlary. Her biriňizden ornuňyz aýratyn biziň üçin. Şu günki owadan agşamda, owally agşamda, aydymly, saatly, goşguly agşamda hemmäňizi hoş gördük diýär. Hormatly doganlar, mehriban mihmanlar, hormatly konsertde gatnaşyjylar. Bugün hemmämiz bilýäs, biziň söýgüli Aydym Şeýmal maksat Hojaberdiýewiň dörejüligine hassa içkin aralaşar. Maksadyň şirin owazlary bilen, aydymlar saatlary bilen bir pursatlyk şu dünýäniň gaýy gyssasyny ýatdan çykaryp, yüreklerimize giňlik ornaşar. Her biriňizin kalbyňyzda şu owadan agşamdan ýakymly ýatlamalar galar diýip biz tüýsüregimizden umyd edýäs. Häzir bolsa, sizden ruhsat bolsa, uly hormat bilen şu dawaranyň baş gahrmany siziň söýgüli Aydym Şeýmal meşhur dostumy Maksat Hojaberdiýewi sahnamda çağırýas. Gowy el çarpışmalarynyň aslynda meşhur bagşydymy Maksat Hojaberdiýew sahnamyzda. Maksat hoş gördük. Salamu aleykum ahwalar. Sizi şun konsertimizde hoş gördük. Janyňyz sag bolsun. Bizi silan Allah silesin. Şu konsertimizden bir gowy ütköşükli var. Biz öz taýýarlanan aýdymlarymyzdan getirdik. Siziň isleýiňize görä aýdymlarym getirdik. İsleýiňiz bolsa, arkaýyna aýdyp beriň, janyňyz sag bolsun. Şun konsertiň dowamynda maksadyň täze döreden we şu sahnada ilkinji gedek ýerine ýetiriljek aýdymlar bar. Häzir şol aýdymlaryň birinjisi siziň üçin ýanglanýar. Dinleň, tomoşa ediň, lezzet alyň diýip doganlar el şarpalyň. Ýör wagtaça. Ölürmedik dertler güç verirmişin, yenişlerim oğuşatmasın badını. Yıkılan şağında bir lada düşün, kıyınçılıklar adam ediyar adamı. Yıkılan şağında birlada düşün, kıyınçılıklar adam ediyar adamı. Geleceğe
çanaklar adam edyer adamı. Ömrü şöhles ancak fikredin sal, kıyınçılıklar adam edyer adamı. Adam edyer adamı. Aydık gidip dirilir atamalar, kıyınçılıklar adam edyer adamı. Bilmedin ağır yüküm aslında, ahlas edip tap yitirin adamı. Sebepsizler hiç var adam aslında, kıyınçılıklar adam edyer adamı. Kıyınçılıklar adam edyer adam, kıyınçılıklar adam edyer adamı. Maksat, bugün konsertimizin başında, yani aydımın başında belirlep geçtin täze aydımlar ödöröden aydımlanmadan şuun dinleyicilerimde sowgat getirdik diýdin. Indi dinleyiciler üçin ýene de bir dady şuun konsert, kina konsert merkezi, Türkmenistan kina konsert merkezi hatda bir ýeňillik döredip, ellerimizde el telefonlarymız bar. Maksada gyzyklandyrýan soraglaryňyz bar bolsa, ya bolmasa istek bildirýän aydymlaryňyz bar bolsa, bize 05 04 05 04 gysga belge SMS ýollasaňyz, biz hukman her bir dinlejimizin SMS'ini jogaba bereriz. Maksadam bugün hemmäňiziň bugünüňizden turjak, bugün söýen aydymlaryňyzy, istek bildirýän aydymlaryňyzy ýerine ýetirip berer. Şeýle maksat. Indi konserti nähil aydym bilen dowam edelik. Konsertimizin başlarına yine bir eşitilmedik. Oğudun aydınlarla aydalı, soňam sizin haýyşlaryňyzy ýerine ýetirer. Onna sürpriz şeýlem gün birinji gedek dinlärine bilmeli adamlar bu aydymlary. Onna bugün maksadyň şu zally oturan, zalyň daşynda da bir näçe kän dinleýiji muştoklar bar ýöne, şu wagt biziň aramyzda oturanlar has bagtly. Çünki ilkinji gedek ýanglanýan maksadyň dörüjülüginden owadan aydymlar dinleýäs. Onna bir gow edip el şarpalyň haýyş edýäs. Maksat Hojaberdiýew aydymlara dowam edýär. Dinläň diýin jalyň lezzet alın. Gülbedepdir hayırlarım başını, sevdim seni şol güllerden cemalım. Yaşlığım gün sonap açılan sağı, sevdim
Sevdim seni şol güllerden cemalım. Yaşlığım gün sonap açılan çağdayım. Sevdim seni şol güllerden cemalım. Gecelerine düşmesin gir yazın, günlerine hayran edip gel yazın. Men peşimdeydim yine seyyarım, bortedimi dar ettin le cemalım. Men peşimdeydim yine seyyarım, sevdim seni şol güllerden cemalım. Seyyan seni şol güllerden cemalım. Hava! Cana! Anan yarın seni yürekten seyen, nice vakit senin uğrunda kıyan. Kıynama yüreğimi cevabım vermen, borcuma zar ettin le cemalım. Kıynama yüreğimi cevabım vermen, borcuma zar ettin le cemalım. Sevdim seni şol güllerden cemalım. Aşık bolup menin kadar yanmayın, çok yalvartma kızıl güllet olmayın. İyileşinle menim anlayın gelmeyin, sevdim seni şol güllerden cemalım. İyileşinle menim anlayın gelmeyin, borcuma zar ettin le cemalım. Sevdim seni şol güllerden cemalım. Haydi! Vatan için gidenlerimi aman gidip aman gelin. Vatan için gidenlerimi aman gidip aman gelsin. Diyeceğim intizarım aman gidip aman gelsin. Diyeceğim intizarım aman gidip aman gelsin.
gülüp durgaşladı yarımın mıyraşladı madam gülüp durgaşladı bilegidin den doşları aman gidip aman gelsin bilegidin den doşları aman gidip aman gelsin Aycerin ahlar üçün başım vurvan şol yar üçün Aycerin ahlar üçün başım vurvan şol yar üçün Bugün gamlıyın bollum nesin aman edip aman gelsin Bugün gamlıyın bollum nesin aman edip aman gelsin Maksat berke şaýly. Indi hormatly konserde gatnaşyjylar, mehriban mihmanlarymyz tugulamy işen gatnaşýar. 0504 belgimizde bir näçe sizden gelip gowşan SMS'ler var, haýyşlar var, awa soraglarym var. Eger haýyşlara geçmäke awa birje açalyň şu SMS dollugyny ýa-ki sany açalyň. Awa soraglar bilen dowam edäýli dinleýijiler üçin gyzykly awa sowallar bar. Maksat nomer aýdyp durmalyň belgileri maksat Hojaberdiýewiň halifasy kim we näme diýe eje barada boljokdur diýe dollugyny açyp bolýam şu SMS dollugyny açdyga kimden sen ana şonu awa Ece barada boljokdur äkitde aýdymlar aýdyp berýärsin. Bolýany birinji şu ýerde sowala jogap bereliň. Maksat Hojaberdiýewiň halifasy kim diýe dinleýijilerimiz. Maksat özüň bir dollugyna göwnüje jogaplap berseň. Doğru soru beripdirler. Men halifam, baş halifam, öz agam Seýin Hojaberdiýew. Şoň aýdymlaryny öwrenip, aýdym tasymatyna başladym. Öz agam Seýin Hojaberdiýew halifa. Seýin Hojaberdiýew tanaýanlarymyz barmy aramyzda bir el şarpsyn haýyş edýäs. Halifaň ýüregi giren ençeme aýdymlary bar. Awa hem insi hem de şägirdi bolýar maksat şanım. Maksat inni awa şu taýda bir doganmyz bar. Tala maksat jigim. Şugun men joramyň doglan güni diýä. Ona mutlaýalmy? Doglan günü gutlap beräýdi. Şiriniň doglan günü. Şirin doglanmada uzak ýaşardy edýäs. Awa görjüňiz gowluk bolsun, gutlaýanyň adyndan hem gutlaýas, öz adymyzdan hem de şu konserde gatnaşýan hemme doglanmamyzyň adyndan tüýsüregimizden gutlaýas. Gowşyslo 4 aprel 04.04.2025 gün ýata çykmajak günni tiýedenden. Jaň sag bolsun, ýaşyňyz ulyň bolsun. Äme tugulamy aýdym sada gawat gelipdir. Şiirin doglan. Awa. Uzak ýaşardy edýär. Jaňyňyz sag bolsun, awraý bersin. Şu dörjülüňizde awa halka bir wada tanadýan aýdymlar bolýar. Awa göni şol aýdym ýerine ýetirýär, şol aýdym şeň öz sesine gowgawat gelýär, saat ýerine düşýär, gara duýgular ýerine düşýär, söz ýerine düşýär. Şol aýdym haýsaýdym diýsem bir hili göwnüme awa eje mağlar diýen aýdymy diýejek ýar bolup dursun maksat. Awa ştaýda dinleýijilerden hem şol haýyş gelip gowuşupdyr. Näder? Şol aýdym bilen dowam edäýeli. Dinleýijiňiz aýdym bolsun. Ömür aýdyma aýdyp beres. Eje mağlarama aýdyp beres. Janyňyz sag bolsun. 0504-ňe diýen täsirini gördüňizmi? SMS-den ýollap berin.
Dinleğiniz alın, lezzet alın. El çarpalayın. Vatandan olsam sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrak dillen alsam bir gün, ecem ağlar, ecem ağlar. Tenne derdim sürse hüküm, alasını çeken ağlar. İnmaz ana şümse tiken, ecen ağlar, ecen ağlar. İnmaz ana şümse tiken, ecen ağlar, ecen ağlar. Vadasından dön kavalayıp ver yaşını içen ağlar. Oğlum yanlı diye oğri içem ağlar, içem ağlar. Senin durumun yel savadar yaşa edilen içen ağlar. Yıllar geçip İl unutur emmayını ecem ağlar. Yıllar geçip il unutur emmayını ecem ağlar, ecem ağlar. Kevem ağlar. Sen ömür, mirağasın yarzım ömür. Durursan amin seni söyleyen, mirağasın yan sen ömür, mirağasın yarzım ömür. Ölüvezini sen keyin, savreder yok mu meylim, savreder yok mu meylim. Mirağasın yan sen ömür. Bizine sayın sayılım, mirağasın yan sen ömür, mirağasın yarzım ömür. Mirağasın yarzım ömür. Arzulum var hatır hatır, kıskanmasan elim yeter, kıskanmasan elim yeter. Yemnamlığım yellem beter, mirağasın yan sen ömür,
miraqsan yarsın ömür Yınamın yellimiter miraqsan yan ömür Miraqsan yan sen ömür Yada minnin Ananay yevillim senin Miraqsan yan sen ömür Miraqsan yarsın ömür Ananay yevillim senin Anan min basılım senin Miraqsan yan sen ömür Nemaqsan yarsın ömür Gelip durun bu yalança sen beni kıssamı ömür Yaşayın vaktim oluyança sen beni kıssamı ömür Çağılığım, oğlanlığım Oyna kılıp eğlendigim Hovluğup nira gideyin sen beni kıssamı ömür Aşık bolup aylananım Nun gödöllen saylananım Yanı yalı öylenenim sen beni kıssamı ömür Qadal kurtu mehrem kucuk Yokturla denginne durcuk Sürdüm dövran yine sürcük sen beni kıssamı ömür Çağlarım yürek tarım Ağtıklarım dünya varım Yolların arşap yüreğin sen beni kıssamı ömür Barlığın duydurup yürüp Aram aram ediyar helak Orta yollu oyun kurap sen beni kıssamı ömür Gözüm düşüp oğul vala Eselipler dönüm dağı May ver ahır kuvonmağı Sen beni kıssamı ömür Gelecek yoluna qarayın Ellerini koy vermeyin Yar bilen bile qarrayın sen beni kıssamı ömür Ertirim kuşluk çeşim var Bir başım hem mün işim var Maksatçan en tek bizim neme yaşımız var Sen beni azıcık kıssamı ömür diye şahir. Ömür mellerden udoğundan olsun doğanlar. Canına sağ olsun. Şol aydım aytıp bereyim ya, başka aydım aytıp bereyim. Şu koşkuyun aydım amma. Dinleyiz mi? El çarpalayın onu hayşe diye. Canına sağ olsun. Ay gelip durun şu yalanca Sen beni kıssama ömür Yaşayın vaktim olunca Sabret kıssama ömür Sen beni kıssama ömür Çağınım, oğlanlığım Oyna kızıyım, evlendim Oğluğum nira değil Sen beni kıssama ömür Sen beni kıssama ömür Oğluğum nira
senden qasama ömür, senden qasama ömür. Senden qasama ömür, senden qasama ömür. Gözüm düşüp oğul bala, eselipler dönüm dağa. May ver ahir kuvanmağa, senden qasama ömür, senden qasama ömür. May ver ahir kuvanmağa, senden qasama ömür, senden qasama ömür. Orta yollu oyun kurar, senden qasama ömür, senden qasama ömür. Geleceğim yanıma qarayın, ellerimi koyuvermeyin. Yar bilen bile qarayın, senden qasama ömür, senden qasama ömür. Yar bilen bile qarayın, senden qasama ömür, senden qasama ömür. Ertirim boşluk çeşim var, bir başım var, numişim var. Ertemin neme yaşım var, senden qasama ömür, senden qasama ömür. Ertemin neme yaşım var, senden qasama ömür, sen bize qasama ömür. Canına sağ olsun. Oğudan aydım bilen devam edeyim. Yatlasam geçen günlerim, sana dar eken güllerim. Yatlasam geçen günlerim, sana dar eken güllerim. Yatlasam sevme sözlerim, ay ay giderim deli dünyada. Yatlasam sevme sözlerim, ay ay giderim deli dünyada. Minne oğlum var yalin, ınkı sevadar yalin, delimin deli dünyada. Minne oğlum var yalin, ınkı sevadar yalin, delimin deli dünyada.
Gülüm minke balan olsadım, gelin olup gelin olsadım. Gülüm minke balan olsadım, gelin olup gelin olsadım. Ehli dünyamı bağışladı, ayrı gelirim deli dünyada. Ehli dünyamı bağışladı, ayrı gelirim deli dünyada. Minne onun var yani, ümmü sevme var yani, delimin deli dünyada. Minne onun var yani, ümmü sevme var yani, delimin deli dünyada. Senin ödven yarımın, seni görüp donup kaldım. Senin ödven yarımın, ya da önkü seveyim zarımın. Ay gelirim deli dünyada, ya da önkü seveyim zarımın. Ay gelirim deli dünyada. Minne onun var yani, önkü seveyim var yani, delimin deli dünyada. Minne onun var yani, önkü seveyim var yani, delimin deli dünyada. Ededim bağışla beni, bırakım el yâle seni. Ededim bağışla beni, bırakım el yâle seni. Ayrılık yaktılar beni, ayrı gelirim deli dünyada. Ayrılık yaktılar beni, ayrı gelirim deli dünyada. Minne onun var yani, ömkü sevme var yani, delimin deli dünyada. Minne onun var yani, ömkü sevme var yani, delimin deli dünyada. Min sana aydayın yüreğimi açayım, neredesin lelem hallarım misir. Bugün olsa minnin ananı açayım, gözlerimden yetip gittin gülbahar. Bugün olsa minnin ananı açayım, gözlerimden yetip gittin gülbahar.
Açlardın bağda kızıl gül boli şad ederdin boğunum huzuma dalıp bilmedim nemeni sen kategori gözlerimden yetip gittin gülbahar bilmedim nemeni sen kategori gözlerimden yetip gittin gülbahar Hakları yanıp yollar ödüm bilmedin ayrılıp odunu attı gülbahar Hanı ön köseler hanı şol vada geçen günler medi salsana yada İnni yanmalımı bir ayrılık oda ol sici günlerim geçti gülbahar İnni yanmalımı bir ayrılık oda ol sici günlerim geçti gülbahar Aşık oğlan şunu yazdım el bilin Bil ayrılıştı kızıl gül bilin Baktım açık olsun gelsen kim bilin Sevginin odunu attı gülbahar Baktım açık olsun gelsen kim bilin Sevginin odunu attı gülbahar almadan Hakları yanıp yollar ödüm gelmedin ayrılıp odunu attı gülbahar Hanı ön köseyle hanı şol vada geçen günler medi salsana yada İnni yanmalımı bir ayrılık oda ol sici günlerim geçti gülbahar İnni yanmalımı bir ayrılık oda ol sici günlerim geçti gülbahar ol sici günlerim geçti gülbahar ol sici günlerim geçti gülbahar Maksat Hocaverdiyev ne ayarlı olmadan ter gülçemenler bilen sağ olsun hoşallığını bildir ya el şarpalayın haşa diyat Hava men Mar vilayetinden geldim. Mar müştaklarının bari. Maqsadım Mından bilen Allah'tan. Bilen olsun o azlar Allah'tan. Hennamda bu on gelmek nesiydi. Yine Mar vilayetine de barmağa taşıp yani. Mahmal dediniz bundan bilen olsun diyeceğim. Sağ olun hürmetimize. Tanrı yalkasın. Nesip olsa barar inşallah. Sağ olsun aydiyaz. Mar vilayetinin naqi aydım sağlığın müştaklarına da şu yerden kızgın salamımızı yollayaz. Maksat gel bir demin dursa bir çay ortada çayımı uyup koydum ana men sana. Inni şu yerde 05-04 dip herlenmer ağda otuyorsunuz oqanda am diyen molmoqluğum. Mana bir yerine gördüm. Cevap yoqladığın niye? Ava cevaplayat başardığımızdan emedine yetiştiğimizden cevap veririz.
SMS'ler açalı, ha şey diyez. Tak. Cevaplamak için ilki sorularım görürüz. Ondan sonra haişlerine de geçeriz. Sesine kuvan bağışayım diye. Yürüyü sağ olsun aydiyanlar ama köp sağ olsun aydiyaz. Söyü aydımlarından bolur. Söyün halipan aydımlarına da bir neçe istekler var. Söyün halipan aydımlarım yetiştiğimizden repertuarın devamında bolur. Şu ayda bir çeken bir SMS var. Kakamcan diyen aydım. Kakalarımız var adı hemen maksadın dörücülüğünün en esası ornalayan aydımdan biri inelerimiz var adı, kəvelerimiz var adı. Biz hazır ruhsat verseniz şol tema geçmekçi. Kakalarımız öyümüzün qalası, mehriban kəvelerimiz, köngülümüzün söyüğü, durmuşumuzun diregi, durmuşumuzun devamatı. Onların vasfını yetirmedik şahir, aydımçı sağlarına yoktur. Şoların barlığı bilen biz bar. Koy onların hemmecesinin ömrü uzak bolsun. Aramızdan irgidenler bar bolsa, caylar cennetten bolsun. Hazır şol coşkunlu aydımlarına bir neçesini maksattan eşittiririz. Şu tayda yine de bir operator diye näme aşağı SMS'ler okulunok mu diye okulmacak bolsa näme şunu uğratıyat diye. Aşağı SMS'de baştaqlarım görködäýil näme var tayda. Tak. Okulun real haýşam geçikden birlay bolýan ýöne. Tak. Salam mümkün bolsa Yadül Celalım diyen aydım aydıp beräýin diye Lukman Gyýz diye. Ha? Edir şoň aşağına näme? Maksat doğun niye? Sizin aydımlarınızda doğul açayın da şu SMS haýş edýär. Maksat doğun sizin aydımlarınızda Ejemcan we Jigim Döwran söýüp dinleýärler. Şolara salam diýip beräýin günlaryň adyndan niye? Yani sağ olun. Köp duay salam olsun. Siýleňizden hormatymyza sağ olun. Nireden gatnaşýan doğul konsertinde? Tejenden gatnaşýanmy? Tejenli doğanlarımıza da yalkımlı salam. Canlar sağ olsun, öýüňiz abadan bolsun. Berde sere otursam bol sorawlaram var eken. Ana şu emanat sungat döredijiliğini açan başladı diýem. Aşak, ýene aşak. Ana şonu açyp Dörücülüğünü Hasan başladı diye. Hasan başladı bu ilkinci aydan aydı mı diye. Aha. Bol soraw. Kim ýazaram bolsa şu soraw şeýler gyzyklanýan bolmaly. Sağ bolun şu soraw. Yakynyň gyzyklanýan müştaklar uğradyar sorawlary. Adyny agdap durma, adyny agdamandyr şeýlermi? Bolýa ona da jogaplaly. Maksat başlygyny. Sunat ýoluna. İçilimden başladım ýene. Şu öýet halipam Söýün hoja berdiýim bir tawşyry boldy da. İçken aýdymy gatpa ýygyr baýsam. Olalaktan sesini ütkerdi. Ondan soň boşluk bilen hiç kimi bildirmem aýtýarym. Ondan soň biraz şu Ferhat Noybozurus dilýärde bokurda geçişdi. Sesini ütkoýan wagty o. Şol geçenler soň başladım. Bu soraw sawol soraw. Ýaş çen bilen aýdyp bilersiň näçe ýaşda eliňe mikrofon alam. Men şu kariyera gelenler 3 ýyl gowrak bolupdy. Ýöne ondan öňüm men 18-17 ýaşdy albeljekdir. Ana doğanmadan soragyny jogapladyk şeýdip. Maksatçan ömrüň uzak bolsun, emma balalaryny gatyrytdy birje saklan, olary jogapladyk, biz aşagdakylar jogapladyk. Yadül Celalym Lukman Gyýz. Aýda hälen bilmän nurdum diýen, nämen bilmändir, bilemok ýöne soň bilipdir näme bolsa da. Esas islegler ýany aýdymlar we Yadül Celalym aýdym başdan men ýok, men onu bilemok. Görmem. Ýöne bolmasa diýen aýdym aglatma durmuş diýen aýdym näşde kän adam diýip. Aýyrma da bar. Onu aýdyp bereýin. Ana häzir şol aýdymlar bilen dowam edäýelmi? Häzirçe. Başsyny. Şol bolmasa aýdym bilen eýdine sepler aýdyp ber.
olmak kıyın Önümde ağam olmasa İnsanına koşulmak kıyın Cübimde paran olmasa Cübimde paran olmasa Kıvlan aysa hardır seni Buyruk tertip yolur bizi Kimdiler Allah'dan ömrü Körümde kevem olmasa Körümde kevem olmasa İçinde param olmasa Madat yok kıymatın İçinde param olmasa İçinde çağan olmasa Diyeceğim var dana derek Yenin damağı teger Yanımda yarım olmasa Yanımda yarım olmasa Dinledin aramalı telek İlim gelip yetmedi kömür Göz yarlaşar bolsam telek Özümde iman olmasa Özümde iman Tamam olmasa Hudaya da boş yalvarma Barıvır tamam olmasa Barıvır tamam olmasa Hayda
Dünyayı doludur hali Başarsan saylağın tarikat yolu Hak yoluna şayin cennet bolacaktır Başarsan saylağın tarikat yolu Hak yoluna şayin cennet bolacaktır
bağlanışlar ağır hala gelecektir. El şarpalin. Maksat Hocaverdiyev. O adam belent bolsun başım. Söyleme. Bir demin duracak maksasan gel. Haşa diyas. Awa 05-04'ten daşgaryn daşından awa el yazmalarım gelip kowuşmaga dowam edip dur. Söyleme. Awa konsert gitdiğince kızışýar. Endi şu ayda bir ayarlaganymyz bar. Awa gelenjemiz var. Bir gowy ýürek arzuwlaryny beýan etjek diýe. Doň biz siziň ýanyňyza baraýyn. Awa. Hemem şu ayda maksadyň dörejligini esasy iňkän bir orun alýan sahna çykjak. Gelin. Gel el şarpalyn. Gelin ayarlawan. Gelin. Aydyma sada hormat goýan, aydym sadyň muşdoklary bugün owa şu sahnada şu çykyş edýän ustadlara, hadanlara, bagşylara umuman sunwat işgärlerini aýratyn sarpa goýan ýa gelenje sunwata sarpa goýup bilmek üçin adama ýürek gerek. Sunwata düşünmek üçin ýürek gerek. Awa, men mikrofon bereýin noň. Maktatcan, kıyınçılıklar adam etýär, adam diýär. Men maşyndan hem kan kıyınçılıklar esti. Ýöne şu kıyınçılıklar ýeňmek üçinem. Ne başladan elam, şahir ýazylym, uly kömek kan şu taýdy. Uly orny bar. Başy diňle aýdym diňläp. Bugünümdi, kıyınlymdy, kıynas günümdi. Saat günümüz aýdym saat bilen. Ýazyjylaryň şahirlaryň meselen geçirýän öýünde. Sunwata medeniyeti aýdym çytadanlara. Uly minnetdarlyk menlere öňlerine taňdym etýän ene ýüregim bilen. Hemmäňde hawa. Medeniyet işlerini. Hemme tadanlar ogulçyklar hemmäňde minnetdardyň. Balyçyklar odokgasan görjek günnüň gowursun. Hawa abraýyň sünüklerini elbetame öňde bolsun. Janyňdan sag bolsun. Tagana tagypdy bolsun. 70 ýaşap barýan aýdym tadan göremem. Men maras. Kıyıcılıkları sizin aydımdan seyrettir yerde yenide aydım aytsanın deyin aytsak olya karlanmasınızma bir minnettarlar bildiğiniz balıçıklan tağırın hemmeğine tanrı yakadın sizimiz kıyıcılıklar yeğmen sizin ul kömüklüğünler vardır siz bilen yaşayan mene Ayarlawan tanrı yakadın sağ olun bizi silan Allah silasın awa maktatça näme awa mehriban doganlarymyzyň dinanlarymyzyň aýratynam näme men ene ýüregimden taňry ýalkadyn aýdýan niýe awa şu eneleň alkyşyny alyp bilmek adam üçin näme bu dünýäde de awa aňyrky dünýäde de garad iki dünýäsini awad edýän zatlaryň biri. Indi şu taýda awa asynda bir haýyşymyz bardy bolyn awa ol haýyş birazjyk soňrak goýsak awa ilki bilen gel soraglary jogaplaly ýygynyň onuň şu mehriban enelerimizin tarihi häzir ýanglanar nesip bolsa mehriban atalarymyzyň kakalarymyzyň tarihi häzir ýanglanar owa SMS-de raşaýla Ak Mehmet ağam täze öýlendim bolyn öýde kurtölýüm otyr şoň üçin maksatdan kurtaň asyny aýdymly ey kurtölýüň öýde goýup näme iş yapýarsyň bärde o Primoy efirde otursun mu ya bizim konsertimizde? Häzir nesip bolsa bolar. Tak. Bäherden goşguýyny okap beray agam haýyş edýär. Bäherden goşguýynym ýetiştek okar sä nesip bolsa başardymyzdan. Gyssama ömrüm diýen aýdymlar aýdyllyp doganlar awa Luqman Gyýda mäder ýetişdigimizden onum awa repertuaryň dowamyna saglarsy. Şu ýerde awa eger mümkin bolsa Ejem janyň hugdusynyň ak süt beren käbä menem ýokdur meni sennek söýün bagra basyp balam diýen
dillerinden aylanayın ya. Haysın rova görsün, ene enelerimiz üçün şol aydımları toňumandan kakalarymyzyň tarifini ýetirýän aydym bilen ýygyderligine dowam edip bersin. Bir gowy edip şarpaly haýyş edýäs. Ene şu ýerine ýetiriljek aydym Söýün Hojaberdiýewiň dörejligine degişli. Ejem janyň hudüsünden Maksat Hojaberdiýew aydym aýdýa. Mehriban enelerimiz göwün bu aydym seden göwün goşuňyzy ganatlandyrsyn. Dünya inim sana bolayım Aksit verdin özün geri Hiç doymadım özüm bilip İçim canım hudüzünden Hiç doymadım özüm bilip İçim canım hudüzünden Yaşıgadım bağlam değil tutar adım Kaçar gider ammusadım İçim canım hudüzünden Kaçar gider ammusadım İçim canım hudüzünden Salmasın Allah'ım hiç ayra salmasın İçim canım hudüzünden Allah can ayra salmasın İçim canım hudüzünden Dursa yaşasana min buğunsam çal başına Şol aydım yadınar sana İçim canı balasının Aydımın yadınar sana İçim canı balasının Mehrivana çağasının İçim canı çağasının Çağın sağ olsun, käbelerimizden aýra salmasın. Ýene bir edek käbelerimizi wasp edýän, hemen kakalarymyzy wasp edýän aýdym bilen dowam edelim. Aksit verin käbeminim Yoktur meni sendek söyün Bağra basıp badam diyen dillerinden aylanayım, aylanayım
Azot sağam diyen dillerinden aylanayım, aylanayım. Bugün gelin akkuş bolma bugün gelin şu dünyada ömür sürün yıllarından aylanayım, aylanayım. Ey şu dünyada ömür sürün yıllarından aylanayım, aylanayım. Çekin uğlumanlar dana çıkan sallançağım bağın çekin ellerinden aylanayım, aylanayım. Sallançağım bağın çekin ellerinden aylanayım, aylanayım. Yınsenden yel kakıp geçer Hakan başım sipamasa Yürek karyan yolum açar Hakan başım sipamasa Durmuş taylar ömürdini Başat əzetmir her kimni Başat əzetmir her kimni Ötülme derdim Hakan başım sipamaz Kıvlan başım sipamaz İller ötülme derdim Hakan başım sipamaz Kıvlan başım sipamaz Yağıtızın hiç gün verme artığını Akval çalarış arpağını Hakan başım sipamaza Kıvlan başım sipamaza Akval çalarış arpağını Hakan başım sipamaza Kıvlan başım sipamaza Yitirip baylık sarpadım Ah seni kimler yalkazım Vak seni kimler yalkazım Ölüm arkazım Hakan başım sipamaza Kıvlan başım sipamaza Ölüm arkazım Hakan başım sipamaza Kıvlan başım sipamaza Çölüşme hiç kim yumağım Yamanlar bolmadı yamağım Yamanlar bolmadı yamağım Dolurdur açlamağım Hakan başım sipamaza Kıvlan başım
Tipamaz Dolar aşkama Akanmasın tipamaza Avlanmasın tipamaza Akanmasın tipamaza Ayıklanmasın Vah tipamaza Şahir Kerim Qurban Nepetov Vesiyetler boyunca atlı goşkusunda şeýle diye yine iki merde yalvarmak bolor diýdiler. Eneň hem ataňdyr olar. Ataňa yalvarsaň galkynar ruhy, eneňe yalvarsaň kemeler ahy. Kim etse şolara tagzim diýdiler. İşrowaç ýaşy uzyn diýdiler diye. Şol iki mehribanyň mehrinden başyny sypamasyndan dünýäň gurşap durmagyndan hiç wagt ykbal sizi bizi aýra salmasyn. Janyňyz sag bolsun. Endi hormatly adamlar, konserde gatnaşyjylar, konserdimizden ahyrlap barýar. Şu ýerde hemmemizden ýol söküp şutak geldik, konserde gatnaşdyk, öňünden taýýarlyk gördük, geyinlik, gara wagtymyzy aýyrdyk. Şutada biziň kıyın ýagdaýda gelenimiz var, kim bilýärmi? Pürtölsüni öýüne goýup gaýdan. Şoň haýyşyny ýerine ýetirmede ondan bolanok biziňki. Äger kurtaň aslynda diýen aýdymy ýerine ýetirip berer bagşaýmaz, soňunam joşgunly aýdymlar bilen häzir konserdimizi goşup bilen jemler. Dinläň diň jalyň, lezzet alyň. Maksat Hojaberdiýew aýdym aýdýar.
şol gödelim adam gözüm dar bolsa dilim seni ayğıyıp dilim bar bolsa niçin göz yaş dökýän pürten asın dilim ayğıyıp dilim bar bolsa niçin hasret çekýän pürten asın ay yarama ati görmesin minnin ömhim çıda bollum lalem sendek bir bullum oğuşarın minim aydan yayılın öseyin yarama yerin asın aydan yayılan öseyin yarama yerin asın niçin göz yaş dökýän pürten asın niçin gama batýan yaşlı kardeş girmeyin yaya 70 yaşlı kardeş girmeyin yaya okun yaya barbar geremek bilin oğunma tezekten bolun binaya tezek bina tutma düdömek bilin
durma Vaktinden şu barlıktan ayırma Ahuna aydıp gün yaşıp durma Din dostunun şu barlıktan ayırma ayırma Dünya kanunu yürüdür yani Dünya kanunu yürüdür yani Ölüm dünyadan erdirdir yani Halvunda pefeyle yeridir yani Şirin dilli kıvır yardan ayırma Halvunda pefeyle yeridir yani Şirin dilli kıvır yardan ayırma Haramda yolunu yetirir yani Aramda yolunu yetirir yani Barlığımı kuvvanıp oturur yani Ölümde tağıdım götürür yani Arı eğleyip malalamdan ayırma Halalım yolumu yürüdür yani Arı eğleyip malalamdan ayırma